Men bugün gıydım bilen Türklerin içli köftesini edecek. Bakalım ne hil edilýärmiş içli köfte. Gelin onunla içli köfteň daşı bilen başlalyň. İlki bilen 1 stakan ince bulgur diýerler türkler. Maňa 2 stakan ýaly. Maňa 2 stakan ýaly ýetdi. Şunu goýýas, onsoň berde Hartweizen Grieß dikçe Türklerde irmik bolýar. İrmik bizim türkmenimizde manny bolýar diýen. Ken bilemok. Ondan 1 stakan goýýas. Soň loşka bilen gowy garşdyrýas. İsteseniz köpetjek bolsaňyz köpem edip bolýar. Ýöne maňa şu ýetdi. Häzir näçe san çykýanynam aýtjak. Iň soňuna aýdar. Soň bir çümük ýaly duz. Munam gowy garşdyrmaly. Soň salça, biber salçasy diýerler türkler. Bundan goýmaly. Yarım saat 40 minut ýaly garaşaly. Üstüne şeýle bilen ýap garaşaly. Garaşýançak biz içli köfteň içini taýynlaly. Biz karotka 800 gram ýaly eti alıp üstüne ýağ goýup şunu birazajyk gowurmaly. Etimiz gowurulýança biz şu 5 tane soğanı doğraly. Indi yanki etimiz gowurulýar. Indi şunun üstüne 5 tane soğanımızı doğradık. Şöyle koyup birlikte yine gowuraly. Yanki ýağı biraz azyrak boldy, yine ýağı birazajyk döküp bu soğanlar ölýänçe gowuraly. Şu gowurulup durka birazajyk tuzuna bataly. Biram kara biberni, garaburç. Bu garşdyryp gowuraly. Indi soğanymyz gowurulýar. Indi içine bir ýarty çemçe ýaly biber salçasy atyp gowurmaly. Biber salçasynam garşdyryp gowurdum. Indi muny aşagyny ýapyp bir gira alaly. Soğusun. İçli köftemiziň içi taýyn urulýar. Indi içli köftemiziň içi taýyn. Soğuyança biz içli köftenin daşını taýynlaly, yoğuraly. İçli köftemiziň daşını taýynlapdyk. Onu şunýaki köfte yoğurma kabı diýerler. Şoňa alýar. Üstüne bir ýumurtkany goýmaly. Onsoň birazam un goýmaly. Ine ýumurtkany goýdum, içine üstüne de un goýup, şunu indi hamir ýaly bolýança yoğuraly. Ine biz gowy garşdyrdım. Ýarty stakandan azyrak suwam goýdum. Goýup ýanky un bilen ýumurtkany gowy garşdyrmaly, gowy. Hamir ýaly bolýança ine şunýaki. Hamir ýaly bolýança gowy garşdyrmaly. Ine ýanky köftemiziň daşyny gowy garşdyrdım. Hamir ýaly boldy. Indi şuň bolany bolmany nädip biljek bolsaňyz bir elinizi suwlap, şeýdip şeýseňiz bir şekile gelýän bolsa şuň bollugy.
Indi yankı köftemiz bollu. Men birini ettim şutayda. Indi nähili etilişini görkürjük. Elinizi öyle vermeli suwa. Şunu yaki elinizi. Böyle edip şey koyarlar içine. Elinizi yine öyle. Birazcık yarılıp bilir. Yani yok şeyi birleştirin. Yine edivermeli. Elinizi kurudu mu öğlemeli derro. Yine şunu yağlak koyuyor. İçine inni koyarım. Loşko. Bir loşko. Hem azıcık. Şunu koyup. Şu kameranı kıydım çekip dur. Şeydi. Şunu yapacak köfte oluyor. Ondan sonra bunu yağda kızdırmam. Ben hemmesini edecek şunu. Ondan sonra açtan çıkandı size yine görküzüm. Unu tarelka dizecek hemmesini. Ondan sonra pişirmeye başlayalım. Yine içli köftelerimiz tayin oldu. Yine bunu yağda kızartacak. 2 stakan bulgurdan hani bir giden içli köfte oldu. 20 tane oldu. Hemmesem tam yetti. Yine yankı köftelerimizi, içli köftelerimizi yağda kızartacağız. Kızılca oluyorsa. Yine yankı köftelerimiz kızardı. Şuları yine yağlı kağıdın üstüne alalım. Şöyle hemmesini şu yağlı kağıda hemmesi bu kızardı. Şimdi yine köftemiz tayin. Yine içli köftemiz tayin oldu. Hoş olsun. Afiyet olsun.